Bismillahirrahmanirrahim. Geliň ýakynrak geliň. Gürrüň berjek bolsaň bir maňlaýyňa da oturany gerek. Geliň ýakynrak gel-de gel. Ýaňşada bir gül ýaljak horsal oglanyň bir ýagdaýy boldy. Size-de şony aýtsam, inşallah size-de peýda bolar. O-da şu ki, ýaňy nahar iýip otyrkak bir gül ýaljak oglan otyr. Ady Muhammet Selim. Göreňde mähri gözüňe siňýär, ýüregiňe siňýär, göresiň, gözäsiň gelip barýar. Akja oglan, owadanja oglan. Olam oň saçlaryny owadanlapdyrlar. Oňa men dädesi bilen gürrüňdeş boldum. Sen ady näme? Muhammet Selim. Hop, oglanjak gawurlaýan zat, ýöne şu arada bir habardar bolmaly zat bar. O-da şu ki, Pygamber aleyhisselam aýdypdyr, El-aýnu hakkun, Göz degmeklik hak, bolýan zat. Şu gözde Allatagala gudreti mosmerizm diýýär, bir niru goýupdyr. Otam şu göz degmeklik hak, näform ýa Resulallah, näme gudrat bar şu gözde? Pygamberimiz şu metlebe aýdypdyr ki, göz degmeklik hak, bogaz diýen gazana salar, Erkek adamy göre salar diýipdir. Indi göz degmekde şypyrmy gudrat bar musulman dogan. Ozam ol ýaňky ata bilen biziň ikimiziň arasynda gürrüň şu boldy. Ki şu oglanjyklary kän awdallamaly. Saçyny syr tap-takyr bolsun. Kän göze gelmesin. Ohm soram ol ataň özi etirap etdi. Zol göz degýär şuňa diýýär. Maňlaýynda kökezdi. Gan ganyň ýa-ki ýarygyň ýeri bar. Oglan şo gawy bolmaly, ol muhabbet edilýän zat. Oňa hiç bir şek ýok, ol muhabbeti ki Allah goýupdyr, heýwan heýwan, öz oglangyşyny muhabbet etýär, ynsan ki ynsan. Ýöne şo oglangyşygy muhabbetiň şoňa habardar bolmaly. Şony owadanlap, gawudan gawy, belki meň meşweräm şi, oglanlar, oglan bolsun, gyz bolsun, has-da oglanlar ki jamaada gezýär, şolary on iki, on üç, on dört, On bäş ýaşaýança saçyny göbertme şoň. Gözi gelýär-dä şo. Jamaada bir mähelle nokta bolýar şol oglan. Göze gelýär we yzynda meň aýtjak zatlarymy siz özüňiz alarsyňyz-da. Bir sürü mawarytlar pişirmekine sebäp bolýar musulman dogan. Onsoň şol Pygamberimiz bir äjip bir ynsan, din diýlende fakat ahyretiň gürrüňi däl. Kyýamatyň gürrüňde, şu dünýäňde hoşysy, hoşbagtysy Alla dinine goýupdyr. Hop siz geliň dagyn siz şu geçde oturyň. Gel Pälwan, gel. Gel otur-da sen gürrüň berjek bolsaň bir maňlaýyňy däp duranyna gerek ýok, gürrüň berip bolanok olam. Täşlerde gel otur-da şu. Gel otur şu tarapa gel. Gel. Beluç milleti, o Horasanyň milleti şuňa daýaw. Bäri geliň, oturyň ýerde. Berekella. Şeýtanyň beline bol, gel, otur men gürrüň başlaýyn. Bir sagat inşallah gürrüň berjek. Daýyk bir sagat inşallah. Gel musulman dogan. Öňde bir Ami adam ýoluň ugrundan geçip barýarka, bir ahyryn sistem maşyn ýoluň ugrunda park edilgi görýär. Asfaltyň kenaryndan barýar bir adam, ahyryn sistem bir maşyn hyýabanyň kenaryna park edilgi, o tarapda-da biri dur. Garşy-garşy diwara bakyp dur. Onsoň bul adam geň galdy. Äjip bir adam ahyryn sistem maşyn gapdalynda dur, bul adam-da diwara garşy bakyp dur. Onsoň geň galyp, gapdalyndan ýaňky baryp gözledi-de görse, ýaňky adam gözünden ýaş sarkyp dur. Tamam şik, kot şalwarly, musellem ki bir şahsyýetli adam, mal-menally adam. Maşyn şuňky bolmaly. Oň salamaleý, gapdalyny gördi, waleýkimessalam. Agam bagyşla, fuzuly bolmasa bir zat sorajak. Soraber, näme işiň bar? Onda şu maşyn seňkimi, hawa? Oňam sen diwara bakyp durmaklygyň. O aglap duň. Näme gürrüň diýipdi. Näme gürrüň bar? Dünýe taýdan sende kynçylyk görnenak. Malyň, mülküň bar. Ojik diwara bagşy bakypdy seň aglamaklygyň-da bir akla gelmeýär. Diwaryň üstünde ýazgyldy diýýär. In hem mi güzerat. Bu-da geçer diýip ýazgyldy. Onam ol adam aýtdy diýýär ýagdaýyny şeýle-şeýle. Men geçen zamanlarda şu diwaryň düýbünde hizum furuşdym. Odun satýardym. Kömür satýardym. Zogal satýardym. We şol kynçylyklardaky günoňşam deger-degmez, bolar-bolmaz aýlanyp. Zähmet bilen geçip beren wagtlary içýanjyň sykylygy ýazyp goýdum diýýär. In hemmi gözere. Bu-da geçer-de bir gün. Soram Allah meň malyma bereket berdi, işime rownak berdi. Allah işi öwe saljak bolsa, kim ony yza oklajak? Allah biriniň işini yza oklajak bolsa, kim ony öwe oklajak? Allah meň işime rownak berdi, men şu wagt näçe karhanaň eýesi, näçe öýüň eýesi, ine maşyn, mülk, mal-mülk mende bar. Şu gün men şu saat geldim, şuny ýatlamana we şu haty täzelemäne geldim. Ki näme? In hemmi güzeret. Bu-da geçer musulman dogan. Toý hem geçer, ýas hem geçer, gülmek hem geçer, aglamak hem geçer. Ger be döwlet beresi, mest negerdi merdi. Ger be döwlet beresi, mest negerdi merdi. Ger be zillet beresi, pest negerdi merdi. Alem heme baziçeý in desti hebesen. Şu dünýäň indi hadyr tutlap barýar. Ger peripde-u meshur-i in baziçe negerdi merd. Geçjek musulman dogan. Agaç ata mindirseler, gelmez ýola gönderseler, garaňky gabra inderseler, neçek geçer halyň seniň diýip. Gürrüň o taýda. Bu dünýe näme-de bolsa geçer. Karun nirde? Firaun nirde? Nemrut nirde? Ibrahim aleyhisselam nirde? Muhammedi Mustafa sallallahu aleýhi we sellem nirde, baýlar nirde, garyplar nirde, şalar nirde, gedalar nirde, milliard, milliard, milliard adamlar geçipdir. Bizem nobada duran adam, bizem alan geçjek, ýöne geçmejek bir zat bar, şondan üçin biz gelipdik musulman dogan. Bir geçmejek zat bar öwde. Noktaýy şurut haçan? Ölenden soňra başlaýar. Ebi Rezenil Ukaýli razyýallahu anhu Pygamber aleyhisselamdan sorapdyr, Ýa Resulallah, keýfe yuhillahul mewta? Allah ölüleri nähili direltjek diýipdir. Milliard, milliard, milliard Adam atadan ta ahyr noktaýy kyýamata adamlar şu gabyr, ýeriň aşagy gabyr şu adamlara. Ölüp ýatyrlar ýeriň aşagynda. Ýa Resulallah, keýfe yuhillahul mewta? Allah ölüleri nähili direltjek diýipdir. Direltjegine imany bar, nähili direlmez şu adamlar ýa Resulallah? Pygamberimiz sada düşündiripdir, kyýamat o dünýä gidip gelen fakat birçe adam bar, o-da pygamberimiz. Kyýamat sadaja ynanmaklyk. Ama mararta bi wadin mumhil, summa mararta bihi hazira. Ow, gulak as diýipdir, meger sen bir tokaýdan geçmediňmi? Bir oýdan geçmediňmi, bir dereden geçmediňmi ki, şo dere gup-guryp ýatan bolsa, ine eken, paýyz girdi dany şu wagt şeýle dälmi? Ýapraklar saralmanda durar. Almalar, injirler, tutlar, çaýyrlar, ýandaklar, garagallar, çyratallar saralmanda durýar indi. Jeňňel gülüstana ýene iki aý ýarym, üç aýdan barsaň, hemmesi gup-gury, meger onlar diýdi ki, Allah mukadder etdi hemişe gök bolmaly diýdi. Gördüňmi şeýleki bir tokaýa gireňde hemme zat gup-guryp batanmasyň, gördüm ýa Resulallah. Summa mararta bihi hadira, soram görýärsiň, ine ýap-ýaşyl ak gül ýaz gelýär, ýagyn ýagýar, gyzyl gül, şu gara ýerden, sary gül, porum-porum reňkli ýapraklar, baglar çeträp başlaýar. Nar bag çeträp başlaýar, tut çeträp başlaýar, injir çeträp başlaýar. Gördüňmi? Gördüm ýa Resulallah, göze her ýylda görnüp duran zat. Pygamberimiz näme diýip diýýär? Sadaja ine, Kezalike yuhyillahul mewta. Eýni şu ölüp ýatan ýeriň dirilişi ýalak, Allah ölüleri-de diriltjek diýip diýýär musulman. Aýaň aşagyndaky otlar gygyryp dur bize. Bir neda berýär şu aýaň aşagyndaky otla. Baglar, bakjalar, çyratallar, garagallar, ýylgynlar, şuň hemmesi adamzada gygyryp bir neda, bir mojde we bir gorky we bir peýamy bar näme? Fendur ila athari rahmetillah, keýfe yuhyil arda ba'de mewtiha, inne zalike lemuhyil mewta. O dedi ha, delil şidi. Fendur ila athari rahmetillah, ýagyn ýagandan soňra Allaň nazar rahmetiniň eserini gözle. Keýfe yuhyil arda ba'de mewtiha, näporum Allah şu ýeri direltýär ölenden soňra diýýär. Ýandak näporum direlýär? Garagan näporum direlýär? Ýandak näporum direlýär? Çyratan näporum direlýär? Ýylgyn näporum direlýär? Ho direlýär ýa Resulallah görýäs. Ýa Allah görüp durus görýäs. Näme maksadyň näme? Şuňa ýagyn et diýýär. Inne zalike lemuhyil mewta. Bişek şol Allah hetmin hetmin ölüleri-de direltjek diýipdir musulmanlar. Asly maksat şo zat. Ruzy ki be dunýa amadi orýan, şu dünýe näme şu, şu dünýe? Ýaşamaly ýer däl, hoş bolma. Düýn awnuk ýylgyýdadyk. Jawan oglan aýtdy, Palany ştada jawan oglan. Maşyn aldy diýýär. 1001 umyt bilen almaly däl diýen gürrüň ýok. Ýöne yz ýany dünýeden gidipdir. Maşyn meňki däl, amanat şy, ýalan şy, öý meňki. Ýer meňki däl, men ýeriňki, baba, men şu ýere gömjekle, şy ýatdan çykygly. Ýer meňki däl, men ýeriňki. Şu dünýä gelemizde aglap gelýär. Hemme kişi şeýle. Oglan aglamasa näme etýärler? Iki ejini tutýarlar, ýap ýaly ýanbaşyna. Aglamaz şo. Aglasa akyl-huşy dogry şoň. Aglamasa şunda kemiýet bar. Aglap gelýäň. Maksat näme gideňde gülüp gitmeli. Geleňde bidun ygtyýar aglap gelýäň musulman dogan. Gideňde gülüp gitmeli. Ruzi ki be dunýa amedi orýan. Ruzi ki be dunýa amedi orýan jem'i be to handan budan do to gerýan kari bekoney dust ke wagty raftan jem'i be to gerýan başan do to handan. Şo gün maksat şo musulman. Mal-gara öldi, zendigi tamam boldy. Oňa zendigi ýok soňra. Hesap-kitap ýok oňa. Jennet-jähennem mamla ýok olara. Emma ynsan öldi, zendigi başlaýar. Her wagtda kyýamaty inkar etýän adamlar bolupdyr. Öwrüläp direlmeli. Ýamaşjadan zendigi Allah Sureýi Kyýamatda ap-açyklap aýtýar. Kellä izâ belagatit-terâkî we kîle men râg we zanne ennehul-firâg welteffetis-sâku bis-sâg ilâ rabbike ýewmeizinil-mesâg felâ saddaka we lâ sallâ welâkin kezzebe we tewellâ Allah näme diýýär? Kellä, hergiz beýle däl ki bu dünýe bihuda bolsun. Öldüň, aý o dünýä gidip gelen barmy? O dünýä baryp gelen barmy? Baryp gelen bar, görüp gelen bar, habar getiripdir-a. Izä belagatit-teraki, hakykat saňa haçan belli bolar diýýär. Izä belagatit-teraki, ol wagtyky jan karkara gelse diýýär. Bir gün geljek-dä şo. We kile men rak, perişdeler inýär şonda. Göz açygyldy, bu dünýäni göreňok soňra, o dünýe görünýär. Wekile men rak, perişdeler inip dur. Kim äkitmeli şuny? Rahmat perişdeleri gelip dur, azap perişdeleri-de gelip dur. Rahmat perişdeleri jennete garşy, azap perişdeleri jähenneme garşy. Wekile men rak, aýyljak, kim äkitmeli şuny? Ve zanne ennehul firak, adam şo gün ýagyn etjek, äpberip gitmeli o indi. Jan çykman durýar. Welteffetis-saku bis-sak, baldyr baldyra ýabyşýar, ýaldyraklap, baldyr sandyramanda durýar. Ol wagtyka baldyr baldyra ýabyşýar. Welteffetis-saku bis-sak, gelýär, dyza gelýär. Göbege gelýär, haşlap, aýak sawyk gelýär, sawyk gelýär. Şeýle özüň gözüň açyk galýaň, özüň gözläp galýaň. Niräk garşyn barýar? Ila rabbike ýewmeizinil-mesak, bu gün sürgi äkidilmek Alla garşyn, Akgalada, Kümmetde, Goşjanabatda bir gürrüň bermeli diýen gürrüň ýok o taýda. Alla garşyn alyp barýarlar. Ila rabbike ýewmeizinil-mesak. Näme diýýär Alla? Fela saddaka we la salla. Muň başyna muny görsen diýýär muny. Fela saddaka. Ne bu bir dogra dogry diýdi. We la salla. Ne bir namaz okydy diýýär. Welakin kezzebe we tewella. Ýüz öwürdi diýýär. Arka berdi, inkar etdi diýýär. Kyýamaty, jenneti, jähennemi. Ynamym bar diýip, amaly inkar. Aý, ganymat bolsa bolar. Ýüregiň dogry bolsa bolar. Fela saddaka we la salla welakin kezzebe we tewella. Allah, Ewla leke fe ewla, waý seniň halyňa. Summa ewla leke fe ewla, waý seniň halyňa. Eýahsebul insanu en ýutreke suda, Aý ynsan güman etýär ki, şol bihuda ýaradylanmyka diýip, öz halyna goýular, öldüň gitdiň tamammy diýip güman etýäňmi sen diýýär. Elem ýeku nutfe, meger sen bir damja suw dädiňmi diýýär. Aýa şu ynsan ýadyndan çykdymy? Bir damja suw dädimi? Damja suw näme, şu suwmy? Ýok, näme suw? Mimmeni, Şo şehwet suwdan nädimi şo ynsan? O suwda näme heýsiýet bar? Bu suwa sylap goýupdyrlar inäde kem, içseň diýip. O meni seniň nutfeýi äwwelimiz, gatreýi abymyz ki şondan başlapdyr, şonda näme heýsiýet bar diýýärler. Näme heýsiýet? Ýomna, oklandanmy? Nirä oklanýar? Köpüsi aç galan oklanýar. Bir zerräni Allah ekram edipdir, ne enede gudrat bar, ne atada. Ho, eneň göwresini oklapdyr. Alam nahlukkum min ma'in mahin, Heý ynsan, sen kyýamaty inkar etýäňmi? Sen o dünýä gidip gelen barmy diýip aýtýaň diýýär. Alam nahlukkum min ma'in mahin, Meger siz, biz sizi biärziş suwdan ýaratmadykmy diýýär. Summa ja'alnahu nutfeten fi kararin makin. Summe kâne alaka, ondan soňra gara gan bolduň diýýär. Ýadyňa sal gözeçdäňi diýýär. Fehalaka, Allah ýaradypdyr. Fesewwä, el-aýak, göz-gulak, hemme zady barabar eden şol. Fejeale minhu'z-zewjeýni'z-zekere wel-unsä, erkek eden şol, zenan eden şol. Men, sen erkek boljak diýip erkek bolamzak, zenan ile zenana boljak diýip zenana bolanak. Kim edipdir? Şol Allah edipdir. Allah men sorajak indi jogap beriň şoňa. Jogap ber, näme jogap? Sorag şi. Eleýse zalike biqadirin ala en yuhyiel mewta. Aýa şol Zaty Mukaddes onuň ady Allah hemme ýerde gudraty görnüp dur. Şol kadyr dälmi ölüleri diriltmeklige diýýär. Ewelem ýerellezine keferu, aýa kafirler görmeýärmi? Ennallahellezî halakas-semâwâti wel-ard. Bişek ol Allahy ki asmanlary ýeri ýaradypdyr. Aýa kafirler görmeýärmi? Bikadirin alâ en yuhyiel mewtâ. Ol Alla kadyr dälmi şu ölüleri diriltmeklige? Görmeýärmi siz diýýär. Direldip dur-da. Musulman doganym, ähli maksat şol gün. Dünýäň toýda biziňki. Gülmekde biziňki, iýmekde biziňki, içmekde biziňki, ýatmakda biziňki, aýalda biziňki, oglan uşagy, hemme zady biziňki, ýöne aldanmaly dälsiňiz. Ýa eýýuhennas, adamlar, gulak asyň diýýär Allah. Näme ýa Rabbi, inne wa'dallahi hak, diýseň Allaň wadasy hak. Näme diýdi onda? Fela tagurrannakumul haýatud dunýa. Zendigi, dünýe sizi aldamasyn. Ýeri, ýurdy, maşyny, işlemesi Allamasyn! Ve la ýagurrannakum billahil garur, Allanç şeýtan, Allaň keremi bilen sizi aldaý, Alla kerim ahymy, Alla rahman ahymy, Alla geçir, Allanyň gahry-gazaby güýçli. Sonamyň filmini görendirsiňiz, şonda Alla etdi. Bem, bäş saniýede iki metr ýarym ýere sokandy şol Alla. Gowmy Luty başaşak düňdüren Alla. Gowmy Semuda Jebraýyl aleyhisselamyň bir gygyrmasy bilen dargadan şol Allah, şol Allah edipdir musulman dogan. Meni seniň hem başymyzda bir ölüm bar, kyýamat geljek. Ikibarym kyýamat bar. Bir kyýamat bar, älem jahan dargajak. Izâ wakatil waky'a, ol wagtyky kyýamatyň gopguldysy waky bolsa, leýse liwagatiha käzibe, kyýamat bolanda hiç bir inkar etýän adam oňa boljak ýa. Bu wagt ynanman ýeren kän ýeriň ýüzünde. O dünýä gidip gelen mam diýip, nädip kafir bar şo ýeriň özünde. Kyýamat ikform kyýamat bar. Bir kyýamat bar ferdi. Men öldüm meň kyýamatym başlady. Pygamberimiz näme diýýär? Men mate fakat kamet kyýamatu. Her kim öldümi, şoň kyýamaty başlady indi diýýär. Bir kyýamat boljak, älem jahan dargajak. Asman ýaryljak, ides sema unşakkat we idel ardy muddet ýer ýazyljak, beýik çökekler hemme zat doljak. Ize-s-semâ we ize-ş-şemsu kuwwiret Gün binur ediljek. We izen-nujumu nkedaret Ýyldyzlar zatlar binur ediljek. Ýyldyzlar zatlar gaçjak. We jumi'a beýneş-şemsi wel-kamar Gün Aýyň arasy jem boljak. Asman ýer hemme zat göçjek. We izel-jibalu suýiret Daglar akdyryljak. Izâ wakatil-waky'a Her wagtyky kyýamatyň gopguldysy waky bolsa. Leýse liwagatiha käzibe Kyýamat gopanda hiç bir inkar etýän boljak ýagny. Hafizatur rafi'a diýýär Allah. Kyýamat öleňden soňra ýa seni etek gurarlar, ýa seni göňe galdyrarlar diýýär. Allaha görä bolsaň, göňe galdyrjaklar, welew inki pytady kän sylag hormatyňda bolmasa. Allaha görä bolmasa jynaby muhendis, jynaby duktur, jynaby falan, falan. Otak barsaň namaz bolmasa, namaz jemaat bolmasa otada sylag hormat ýok. Palan ahunyň ogly men, palan tagsyryň ogly men, palan tagsyryň zenanysy men. Iki däne pygambaryň heleý kafir geçipdir. Lut pygamber bilen Nuh pygambaryň heleýi. Keý, sen palan tagsyryň heleýi men diýip aldanma. Alymma, alym, ahun. Bel'am benne Ba'ura diýýär. Mustajabat dawa, ahyrynda kafir geçipdir. Maňa hoşdar şo ahuna. Ahun aga, ahun, ahun diýlende aldanma, soňuňy aýgyt. Garun, ady musulman, Musa pygambaryň doganoglany, hafyzy Töwrat, namaz, araza, Haç, her nämesine kabul, fakat zekaty inkar edipdir. Musulman baýlara hoşdar, öý, garybyň hakyny iýip gezipýäň, ady musulmanlygyňa aldanma, seň ganyň Garunyň ganyndan goýy dä, hafyzy Töwrat, sen hafyzy Kuran dä baý aga. Musa aleýhissalam doganoglany, seň ojre poştepenaň yzyňda ýok, emma kafir geçipdir, näme diýip, Hudaý ýok diýipdirmi? Kyýamat ýok diýipdirmi? Ýok, garyplaň hakyny iýipdir. Aldanma, Allah Kuranda mysal berýär. Hafizatur rafi'a. Haçan boljak? Iza rujjatil ardu rajja. Ol wagty keşi ýer külli ýer titrediljek. Fakat Goşjanabat däl, fakat Gülüstan däl, ýa fakat Iran däl, ýa fakat Asiýa däl. Külli küre zemin üstünde sandyrman durar, sandyrman durar. Iza rujjetil ardu rajja we bussetil jibalu bessa daglar zatlar göçjek şeýle. Fekanet hebaen munbessa daglar rize-rize, rize-rize boljak. Eýni bir gubar ýalak we kuntum ezwajen selase siz şonda üç güruh bolarsyňyz diýdi. Ertir kyýamat gün adamlar bölünjek. Awalky iki güruh, Fe ashabul meýmeneti ma ashabul meýmene, name-i amallary sag elinden berildi. We ashabul meş'emeti ma ashabul meş'eme, name-i amallary sol elinden berildi. Wes-sabiqunes-sabiqun, hemme zatda öňe geçýän adamlar, üç güruh boljakdyr diýdi. Awalky iki güruh şuň içinden imanly adamlar, bir güruh sahabalar we bir güruh sahabaň çyndan yzyna düşen şu awalky güruh, ikilenji güruh imanly adamlar, ashabul ýemin, name-i amallary sag elinden berjek bular. We ashabuş şimal, name-i amallary sol elinden berjekler. Allah şularyň ýagdaýlaryny aýdypdyr. Şu dünýede adamda iki güruh, Huwellezî halakakum, feminkum kafir we minkum mu'min diýýär Allah. Sizi Allah şol zat eke sizi ýaratdy, siziň nagadaryňyz mu'min, nagadaryňyz kafir diýýär. Näme diýip şeýdýär? Şoňki adam ýa çyndan imanly, ýa çyndan imansyz. Arada bir jemaat bar, olara munafyk diýilýär. Olar kim? Lä ilahe illallahu Muhammedur Resulullah diýip, yslama görä ýaşamadyk adamlar. Wal munafikune wal munafikat, erkek munafyklar, zenana munafyklar, ba'duhum min ba'd, bir-birine meňzeş bilen ahlaklar diýýär. Ahlak şi, munafyk diýenleri musulmanlaryň aryna gezip ýören adam. Lä ilahe illallah diýýär, namaz diýýär, araza diýýär, zekat diýýär. Emma ýüreginde inkar bar. Ganymat bolsa bolar, beter gaty tutup berme diýip inkar bar. Wes-sabiqune-s-sabiqun, ula'ikel-mukarrabun. Awalky dereje, sahabalar, tabe'inler, tebe-tabe'inler. Dogry sahabaň yzyna düşen adamlar, olaň derejesi näjüre? Ula'ikel mukarrabun, Alla aňrybaş ýakyn edilen bendeler. Ne'met berjek. Öldüňmi, ýa jennet, ýa jähennem. Pygamberimiz diýýär, Innel kabr rawzatun min riýadil jenne ew hufratun min huferin nar ew neýran. Öldüňmi, gabyr ýa jennetiň oýlaryndan bir, jennetiň baglaryndan bir bag, ýa jähennemiň oýlaryndan bir oý. Şonda jennet bolup başlaýar, ýa jähennem bolup başlaýar musulman. Näme nemet bar? Fi jennatin naim, durşy nygmat bolan baglyklar diýip. Jennet, Allah jennet bersin. Jennet diýenler nirde? Pygamberimiz aýdypdyr, şu ýedi tabagaň üstünde Allah ýüz tabaga jennet goýupdyr. Tabaga, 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 ýüz tabaga jennet bar. Iňki balaterin tabagy jennet, Jennetil Ferdows diýen bar. Jennetil Firdowsyň depesi Allanyň Arşy. Şo Jennetil Jennetiň sakfy otam şu taýda. Tabaga tabaga. Tabagasy näjüre? Tabaga diýeňde şu dünýäň ulakan asman haraçlary ýadyňa düşýär. O jüre däl. Wesari'u ila magfiratin min rabbikum we jennetin Ol bir jennete garşyn siz gunuşyň, Allah bagyşlamana men teýýar. Gunuşyň şu Allaň magfyratyna. Tizleniň şol jennete garşy. Jennet näjüre? Ulakanlygyny aýtjak bolýarlar. We jennetin arzuhas-semawatu wal-ard. Ol jennete garşy tizläň, ki jennetiň ini asmanlar bilen ýer diýipdir. Şu ýedi gat asmany ýabşyrsaň, ýedi gat ýeri ýabşyrsaň, onsoň şuny ýazmaly bolýar. Şeýle jennetiň ini bolsa. Tebigy evvel asman, tebigy dowamyň ýanyna bir ulakan zemin futbaly bir topjagaz okladyň, şuny ýazjak diýýär. Indi iki tabaga bilelikde, evvel dowam, Tebigy sowamyň ýanynda ulakan zemin futbalyna bir towaklan ýalypdy. Üç tabaga bilelikde dördlenjiň ýanynda, dört tabaga bilelikde bäş, bäş, altyň mukamynda, alty, ýediň mukamynda, ýedi tabaga bilelikde Allanyň arşynyň ýanynda bir zemin futbalyna bir topjagaz. Ýedi gat asman Allaň arşy bilen Allanyň kürsisiniň mukabylynda sendelis diýip aýtdygy. Bimesal zat Alla. Şol eýni bir top ýaljak, Wesi'a kursiýuhus-semawati wal-ard. Allanyň kürsisi, sendelisi, ýedi gat asman, ýedi gat ýer dolagyl. Näform zat bolmaly Alla? Näform ulakan zat bolmaly Alla? Leýse kemislihi şeý. Alla tesewwurdan ha bir daş bir zat Allah Tagala. We huwes-semi'ul basir. Alla şenewa we bina. Şol ýedi gat asman, şuny ýabşyrmaly, Ýedi gat ýer ýabşyrmaly, We jennetin arzuha es-semawatu wal-ard. Jennetiň ini boljak, näme? Şi asmanlar, ýa şiň ini, ýaňky ýedi gat asman, ýedi gat ýabşyrsaň, bol jennetiň ini. Boýy näjire bolmaly oň? Allah bilýär boýnuň näjüri. Fi jennatin naim, durşy nygmat bolan baglyklar bar musulman dogan. Şol jennet bar, jennet. Jennet durşy bir ýap-ýaşyl ýer, durşy. Jennetiň baglary, jennet diýdigi baglyk diýdigi. Baglary, teneleri gyzyldan. Bu jüre garagaç diýýär o taýda. Tamam jennetiň baglary gyzyl boljak. Şahalary zatlary kümüş boljak. Ýapraklary zatlary azbeski ýaşyl mudahämmetan bärden gözlände gara görünýär diýýär. Şüjre bir Allah awzallap goýupdyr. Her bagda bir miwe ýok. Porum porum miwe bar. Fi jennatin naim. Tesewwür et şuny. Gözüňe bir awzalrak zat gelende iki-üç gün mahylaňda aýlanýar. Jenneti tesewwür et. Gabry tesewwür et. Fi jennatin naim. Şol nygmat aňyrsy bärsi ýok. Ini şu gadar ulakan. Aw! Jennetiň depesine çyksaň, Gözüň göreji tökenjek, jennet tökenjekge, sagyň gözde, soluň gözde, öňüň gözde, ardyň gözde, şu durşy baglyk, durşy baglyk. Aşagyndan baglarynyň akar akyp barýardy. Meselul jennetilleti wu'idel muttakun. Ol bir jenneti ki, Allahdan gorkýanlara wade berlipdir. Jennet kimiň jaýy? Allahdan gorkýanyň jaýy. Türkmende şuar bar, Allahdan gorkýan adamyň aýtmaly kefi däl ýöne. Türkmen özi ýoň bolupdyr, aýdylyp dur, hyýalyna-da däl. Näme diýýär? Alladan gorkýan adam şikep aýtmaly däl. Ile görä bolubermelidir. Alladan gorkýan adam dine görä bolmaly diýýär. Halka görä bolubermelidir. Alladan gorkýan adam Halyka görä bolmaly diýýär. Ile görä bolmaly diýseň, dini depelemeli bolar. Halka görä bolmaly diýseň, Halykyň göwnüne degmeli bolar. Türkmen gadym nakl edip çykarypdyr, Gewün gören jennet görmer diýipdir. Şu gewün görmek gawy zada. Emma Allaň gewüne degip, pygambaryň sünnetini depeläp adamyň gewüni görmeli diýen gürrüň ýok. Sowul kenara sen kim ahyr? Sen men Hudaýdan göňmi? Aýal men Hudaýdan göňmi? Dost men Hudaýdan göňmi? Hemsaýaň toý tutupdyr, toý tutupdyr, toý tutupdyr. Hudaýa ters, gewünini görmeli-dä. Her kim bolsun. Meselul jennetilleti wu'idel muttakun. Ol bir jenneti ki Alladan gorkýan adamlara wade berlipdir. Akarlaryň gürrüňi. Şu aşan akar bar. Dört porum akar bar. Dört däne dä ha. Dört now akar bar. Fiha enharun akarlar bar min ma'in gaýri asin bir saf sada suw, hiç wagtda islenmeýän suw. We enharun min lebenin lem ýetagaýýer ta'muh akar akyp barýar, süýt akyp barýar şakyrdyklap. Hiç wagtda tagamy üýtgemeýär. We enharun min hamrin lezzetin liş-şaribin arak, şerap akyp barýar. Arak, şerap. Bu dünýäňe içeniniň ýanynda aňkyp barýar, porsyp barýar, oturyp boranak, sen diýlende käwagtda taksi bir zada müneňde gapdan sataşýar-da, oturyp boranak, Allah o tasyň arak-şeraby lezzetin liş-şaribin, içýän adamlara beter süýji diýip. We enharun min aselin musaffa, sap-sada bal akyp barýar diýip. Baglar gyzyldan, teneleri, şahalary kümüşden, miweleri sallanyp dur, aşagyndan akarlar akyp barýar. Ala sururin mewzune, Her ýerde tagtlar gurugly, gapdalynda mizler gurugly, ortada han, bir daýra ger suratynda mizler gurugly, daş-töwereginde ala sururin mewzune, simhaýy talaýy bilen, talaýy simler bilen, ana şony bezäpdirler, dokypdyrlar, düzüpdirler, bejeripdirler, ala sururin mewzune, muttekiine aleýha mutekabilin, gaýgysyz otyrlar, hop, ýap-ýaşyl bag, akar akyp barýar, how, hemme miweler teýýar. Näme diýseň. Indi näme gerek? Hytmatçy gerek-dä, hytmatçy gerek. Allah hytmatçyny taýýarlap. Näme diýýär? Aýaty ýadyma düşdi. Ýetufu aleýhim wildanun muhalladun. Gül ýaljak oglanlar, on iki, on üç ýaşyndaky. Hemişe nowjawan, şoň daşlaryndan aýlanyp durlar seniň daşyňda. Agam näme gerek? Daýza näme gerek? Geleje näme gerek? Seň hytmatçyň şular. We ýetufu aleýhim wildanun muhalladun. Ellerinden dolduryp getiripdirler jennetiň küýzeleri bilen, jennetiň liwanlary bilen, o jennetiň akarlaryndan, bi ekwabi we abarika we ke'sin min ma'in, jennetiň küýzeleri bilen, jennetiň liwanlary bilen, ho jennetiň akarlaryndan dolduryp getiripdirler, agam eşek bolsaň, gelejem eşek bolsaň, daýzam eşek bolsaň, näme diýseň teýýar. Otada jennetde iýip doýmak ýok. Men derläp durun otada derlemek ýok. Iýip doýmak ýok. Merizlemek ýok. Deşşuýy ýok. Dehret gelmek ýok. Kakylyk ýok. Burnuňdan suw gelip, gulagyňdan hiç zat ýok. Iýýärsiň, gägirýärsiň, hezm bolup çykýar. Agzyňdan gägireniň muşkyň ysy, emmanyňdan der çyksa, muşkyň ysy atyr bolup çykýar. Der ýok diýýänim şol. Emmanyňda gyl ýok. Sakgaly Allatara ştada goýmaly diýipdir. O taýda sakgal-da ýok, murt-da ýok. Heleý erkekde hiç bedende sap-sada jennet, sap-sada owadan boljak diýdi. Hemme ýerinde bir däne gyl ýok, ne baldyrda, ne butda, ne gabat ýerde, ne bu gursakda, ne goltuň aşagynda, hiç, sap-sada boljak şeýle. Merizlemekde ebedel-ebet ýok. Şol jennetde gaýgysyz oty, Ve ýetufu aleýhim wildanun muhalladun, hytmatçylaryň daş-töweregine aýlanyp dur. Bi ekwabin we abarika we ke'sin min ma'in. Oňam getirýärler, şerap içýärler şeýle, ha. Gönderdi. Allah näme diýýär? La yusaddauna anha. Kelleleri agyrmaýar içen adamlaryň. Arak, şerap içen jennetiňki kelläňi agyrtmaýar. We la yunzifun, samsyklap akyl-huşuny elden bermeýär diýip. Ondan soňra näme? O piýan boldy, met. Sap-sada, akyl-huş jaýynda ýöne, lap sermest, sermest boljak. Indi näme gerek? Miwe gerek. Wa fakihatin mimma ýetehaýýerun. Höwes eden miwaň bar diýýärler. O miweler näzire? O baga çyrmaşyp ýolmaly diýen gürrüň ýok. Wa jenel jenneteýni dan. Jennetiň miweleri ýakynjak diýipdir musulman. Ine, gel arkana. Ýed'une fiha bi kulli fakihatin amin. Aslynda ýolmak gerek. Ýed'une. Çagyrýaň şeýle. Pyrtykal, bärik gel. Şeftaly, bärik gel şeýle. O, erbet sen bärik gel. Ýed'une fiha bi kulli fakihatin aminin. Gaýgysyz. Ondan gürpüläp gelip maňlaýyňa degjek zat ýok. Ine, meh, Allahdan seň işiň. Ýed'une fiha bi kulli fakihatin aminin we fakihatin mimma ýetehaýýerun. Höwes eden miwaň bar. Ondan soňra miwe iýdiň indi, et iýesiň gelýär. We lahmi taýrin mimma ýeştehun. Höwes eden guşuň eti bar. Jeňňel goraga gitýäň, guşuň asyl sesi gelenok. Sesi gelse özüň görüp bolanok. Ho, bir dik ýaly dik ýaly agaçlar, ne miwe bar, ne zat bar, emma jennet Alla şu bir guşlar sen halan guşuň höwes et, gel, inäni kebap bolup geljek şeýle diýip. Alla şony teýýarlapdyr maňa saňa. We fakihatin mimma ýetehaýýerun we lahmi taýrin mimma ýeştehun. Hop, näme boldy indi? Pyýana bolduň, miwaňda iýdiň, etiňde iýdiň, garnyň doýdy. Indi näme gerek? Indi aýal gerek. We hurun aýn keemsalil lu'lu'il meknun. Hur gyzlar aýn. Hury aýn berjek diýipdir Allah Tagala. Hur diýdigi ak beden, çuw beden ak. Allah ynsan nämeni gawy görýär, şony bilýär-de. Öňräkde bir ýerde hur gyzlary öwdüm. Içine düşüp mesjitden sygman çykypdyr. Ola haky bar gül. Gülmäne haky bar. Hoş bol. O biri bar. Ahun aga sen şuny utanmaýaňmy aýtýaň. Men Allah utanman aýdypdyr. Men kim ahyn? Allah aýdypdyr şuny Kuranda he. Allah aýdypdyr şuny. Wa hurun aýn diýipdir. Allah ynsany ýaradan şol. Şo nämeden hoşuň gelýär? O tadan pygamber buşluk beripdir. Şo göňde nygmat bar. Ölenden soňra gürrüň şo-da şoňa taýýarlyk tapmaly. Sen şu dünýede halkyň namysyndan gözüňi ýumjak bolsaň, şoňa umyt bilen ýummaly bolýar. Jähennemden gorkup ýummaly bolýarsyň. Wa hurun aýn, hur gyzlar, beden çuw ak şu duruşy. Jennetiň hur gyzlary dört ýeri ak boljak. Dört ýeri gara boljak. Dört ýeri kiçjik boljak, dört ýeri ulakan boljak. Ynsanyň söýýän zatlary. Dört ýeri ak boljak. Külli beden ak. Gözüniň agy ak. Maňlaý ak. Iki gursagynyň arasy ak. Dört ýeri gara, saç gap-gara. Garaja saç. Ýelpilläp dur. Gözüniň gaşy gara, kirpigi gara, gözüniň garasy-da gara. Dört ýeri ulakan. Göwüsler Allah kewaib, enar pessan diýipdir. Etraba, hemmesi hemsden mysal. Ulakan. Maňlaý giň, göwüsler ulakan giň, ýanbaşlar giň, gözleri-de ulakan, hurun aýn. Gözleri çeşm ahuýy boljak. Dört ýyl çejik diýýärsiň. Agyzlary çemilje. Burny mynasyp, gulaklary-da mynasyp, gerek ýerde mynasyp, şeýle göreňde hury-aýyn, şuny adam ine, şeýle aňňalyk gaçyp, eý, Hudaý muň owadanlygy. Aňňalyk gaçjak, 40 ýyl aňňalyk, 40 ýyllap şeýle göze aňňalyk gaçjak şeýle. Ahyr o hury gyzyň özi aýtjak diýýär, eý, Hudaýyň bendesi, Emä leke fina min regbetin ýa habiber-rahme, Hudaýyň dosty, Sen dünýäň gynçlykdan äsgerip gelipdirsiň, gözüň namähremden sowupdyrsyň, dünýäň arak-şerabyndan sowupdyrsyň, namazyňa, namaz-jamatyňa gaýym bolupdyrsyň, halal-haramy gözläp, baýmasam baýmaýyn, az bolsa bolýar, Allany razy etsem bolýar ýaşapdyrsyň, sowukda, gyzgynda metjit jymgy-jamaatdan galmapdyrsyň, ene-ataň göwnüni görjek bolup, oýan-buýan köp zähmet çekipdirsiň, hä? Gel, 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 höwesiň ýok diýip otyr. Oňam ýaňky jenneti adam, aňňalyp duran adam, sen, sen kim diýip aýtýar diýýär homa. O men, men seň aýalyň, sen meň aýalym, Allahu ekber. Şondan barýar diýýär, bagal keşi otaň. 70 ýyl bagal keşi bolýar diýýär. Aňyrsyndan gürrüň bolmapdyr ýöne. Şol hury gyzlara Allah keemsäli lu'lu'il meknun, eýni basyrgyly ýatan morwarit ýalak diýýär owadanlygy. Morwaridi biz eşidipdiris-de, ýöne meň gören zadym däl. Morwarit bar diýýärler, derýadan morwarit çykýar. Nähili owadan bolmaly? Şo jüre keemsäli lu'lu'il meknun, şu pada, şu sogap nämeden çürim? Şuňa dykgat ediň. Jezäen bimä känû ýa'melûn, dünýede çeken zähmet çekenleriniň jeze padaşy diýýär. La ýesme'ûne fîhâ lagwen we lâ kizzâbe we lâ te'sîmâ o taýda hiç bir ýalan gürrüň, günäkärçilik, göwnüňe degjek zat ýok. Şol ne'met nämeden çürin? Jezâen bimâ kânû ýa'melûn. Dünýede çeken zähmetine görä diýýär. Türkmenleň arasynda bir samsyk gep bar. Ýok. Maňlaýyňa ýazgyly ahyry jenneti jähennemi. Awwal Alla ýazyp goýupdyr. Oňa Kuran näme üçin gelip dur onda? Pygamber näme üçin gelip dur onda? Kitap näme üçin gelip dur onda? Akyl näme onda? Şerigat näme onda? Ygtyýar näme onda? Ýalňyş gep. Allah hemme zady bilýär. Iman gerek takdyra. Emma Allah meni seniň amalymyza görä mamla etdi. Takdyra toba bes sen şuny düşün. Maňlaýyňa gyz ýazgylýaňda sen kim aljagyňy. Takdyry to der saýy tedbiri tost. Tedbiri zendigiň näme? Hudaý bilen pygambere görämi? Muwafak bolarsyň. Pygamber bolsa öýlenjek dämi sen? Öýlenjek. Öýlenmez, öýlenmese sürüp. Tunkahul mer'atu li arba. Zenanany dört zatdan üçin nika edilýär. Zenan alynýar-da, şu zenan alynýar. Dört zatdan üçin aýal alynýar. O mesele garizi jinsiden başlap, bärde bir çiz zady gözüň astyna alýarsyň. Nämesi? Li jemaliha, owadanlygy derekli. We li hasabiha, şeref we nesep palanyň gyzy, palan dükderiň gyzy, palan kethudaň gyzy, palanyň gyzy, men alsam abraýym galjak diýip alýaň. We li maliha, ýok, öl, dädesi baý, nenesi baý, özi baý, ölse bir zat ýetjek, şony gözüň tikip alýarsyň. We li diniha, pygamberimiz din derekli diýipdir. Alýarsyň şu dindar diýip alýarsyň, aýby ýok. Ýöne wede maksadyň fakat owadanlygy bolmasyn, maksadyň nauzubilla maly bolmasyn, maksadyň şoň at-abraýy bolmasyn, maksadyň dini bolsun, owadan bolsa bolsun, aýby ýok. Maksadyň dini bolsun. Ikisi bile işse beter gowy zat. Dindar bolsun, owadan bolsun ki gözüň dok bolar jamada. Fazfar bizatid-din taribet ýedäk. Pygamberimiz näme diýýär? Dindara intihap et, hoşbagt bolarsyň diýipdir. Dindar gözlemeli. Takdyry to, der saýy tedbiri to. Tedbiri zindigi näme? Wagty sen tedbiri zindigiň Kurana görä, sünnete görä, şerigata görä, Allaň wädesi dünýä ahyryň seň abat. Hetmi sen setdesiz jenneti. Ýöne gürrüň hä etibar soňuna bolup ýörşüňe paňka alma. Adam diýen meň maňlaýyma dawati, muňa hafyz diýerler, ahun diýerler. Etibar soňuna, mellik alamaly däl. Ha ahyrda imanly geçmeli diýen gürrüň bar. Bärdäkiňi aldanmaly däl ýöne. Ýöne şu ýol Hudaý bilen pygambaryň ýoly säp derse jennet ýöne oňa hiç bir şek ýok musulmanlygyň. Jähennemiliň gürrüňi gelýär Kuranda. Jenneti jähennemiliň ne forum boljakdygyny Allah aýdypdyr Kuranda. Ozam şu jähennemiliň gürrüňi gelýär Kuranda. Eger şu jähennemiliň biri eger şu biri aýtýan bolsa Kuranda, hawa-da ýa Allah, awal özüň ýazyp goýduň-da ýa Rabbi, men maňlaýymy jähennemi diýip men jähennemi boldum. Hiç kim şeý diýmeýär. Hemmesi bolup ýörşüne narza. Wah öwrülsem-da. Wah yzyma gitsem-da. Fi jennatin ýetesâelûn. Ähli jennet jähennemiden soraýarlar. O tarapy jähennem, bu gapdal jennet. Jennet bilen jähennemiň arasynda perde goýupdyr. Oň gyzgyny bu tarapa geçenak, muň nygmaty-da beýläk geçenak. Arada perde bar, halan wagtda bir gürrüňdeş bolýarlar jähennemine bilen. Fi jennatin ýetesâelûn. Ähli jennet jennetlerde soraýarlar jähennemilerden. Näme soraýarlar? Mâ selekekum fî sekar. Lap lowurdap ýanyp duran adam. Näme siz jähennemi bolduňyz-aý? Näme siz jähennemi bolduňyz? Kalû, awalky aýtýan gepiň özi. Kalû lem neku minel musallin. Namaz okamaýar. Namaz ýok. Adyň musulmanmy? Bir kep bar, agyr kep. Musulman düşünmän barýar. Dört mezhebiň arasynda üç mezhebe binamaza kafir diýipdirler. Fakat biziň mezhebimizde musulman diýen gürrüň ýok oňa. Aý, namaz näme diýýänçä, inkar etýänçä, ýa kafir-a diýmek däl ýöne, bu dünýede musulman. O dünýede binamaza dinde magam ýok. Şuny düşün. Binamaza näme dereje bermeli? Pasyk diýmelimi, pajyr diýmelimi? Makam ýok yslamda binamaza. Dört mezhep, üç mezhep, gerçek iman ýok munda diýipdirler. Ýogsam Jeňgi Jemel bolupdyr, Seffeýn bolupdyr, Jeňgi Nährewan bolupdyr, Hezreti Muawiýe Hezreti bilen urşupdyr, nagadyr sahabylar ölüpdir, dergiri bolupdyr, hatda hawaryj gelip Hezreti Aliniň mukabylyna gelip çykýarlar, garşy-garşy uruşýarlar halyfy musliminler bilen, onda-da Hezreti Ali razyýallahu anh şulara kafir diýmäpdir şulara. Şo namaz hemme zat jaýynda bar. Emma sahabalar binamaz Haw kenara. Alladan gorkaýly. Özümiz näme bolýar? Oglanjyk ýedi ýaşanda namaz okymaly, gyz-da şeýle, oglan-da şeýle. Eger şu ýedi ýaşanda namaz okymasa, ene-ata binamaz gezip berýän şoň günäsi şoň boýnuna. Baýat namaz okymaly. Ertir namazy süýjülik bilen, ajylyk bilen turuzmaly. Oglangyşa habardar bolmaly. Fi jennatin ýetesâelûn. Ähli jennet soraýar jähennemilerden, Mâ selekakum fî sekar? Näme siz jähennemi bolduňyz? Kalu lem neku minel musallin, namaz okymýarys. We lem neku nut'imul miskin, garyp-gasar gözlemeýäris, zekat ýok, üşür ýok. Ýöne bihut zady harç edip gezýär. Şu günde, şu gün, düýn bir ýerik baramda, daýandan daş üstüne daş, perde üstüne perde. Ba, Hudaýyň bendesi, Allah Kuranda aýdypdy, We ati zel kurba hakkahu. We sen doganyň we hemsaýasy men tanýan şony. Seň doganyň we hemsaýaň bergili şu doganyň. O bir doganyňa öýüni çykarmaýan gezip ýör. Sen bihut harç edip gezip ýörüň. Üstesine daş üstüne daş, perdesini bir ýakçaly öwez etmeli, dekorasion öwez etmeli, falan öwez etmeli, bihut harç etmeli. We ati zel kurba hakka, ber ýakyn gardaşyň hakyny ber diýýär Allah. Seň malyň däl o. Amanat seň eliňde. Malym bar, ygtyýarym bar däl. Sen musulman, seň ygtyýaryň ýok zendigiňde. Halan zadyňy iýip bolmaýar, halan zadyňy içip bolmaýar, halan zadyňy geýip bolmaýar, halan suratda bolup bolmaýar. Musulmanmy sen? Baýat pygambere görä bolmaz. Sakgalyny da gürrüň berýäňmi? Sakgal. Sakgal goýmaklyk sünnet diýipdir. Pygamberiň aýdanyny etmek sünnetmi ýa parzmy? He? Pygamberiň aýdanyny etmek sünnetmi? Ve atiullaha ve atiur rasul. Pygamberiň aýdanyny etmek farz zat. Pygamber sakgal goý diýipdir-de. Sakgal goýmak farz. Hökmi sünnet ýöne. Pygamberiň aýdanyny etmek farz dälmi şular? O hökmi sünnet sünnetden sabyt bolsaňam biri inkar eden bilen oňa pylan diýip höküm berilmeýär. Pygambere meňzeş bolmaly ygtyýaryň ýok. La ikraha fid-din. Dinde mejburçylyk ýok. Dini kabul etjek, etjek ýa mejbur däl sen kätmi musulman bolmaly diýen gürrüň ýok. Hiç kimi ejbar bilen musulman etmäpdirler. Musulman boljaň bol, bolmasaň bolma ygtyýaryň. Emma musulman bolduňmy, baýat etmeli. Baýat namaz, baýat araza, baýat zekat, baýat üşür, baýat hijap, baýat gelýär musulmandygyny. Näme diýip? Çünki La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diýipdir. We ati zel kurba hakkahu wel miskin we ibnes sebil we la tubezzir tebzira Israf etme diýýär malyň ma ygtyýaryň däl. Israf etseň näme bolýar? Israf diýenleri näme? Bihuda harç etýärsiň malyňy. Allah aýtýar, Innel mubezzirin kanu ihwaneş şeýatin. Şeýtanyň dogany sen diýýär. Malyňy bihuda harç etseň. Baryňmy, gowy maşyn al. Oglan goşaňa, gowy lawaşlyk ber. Tamam sistem bolsun etsin. Mundan soksun, ondan çyksyn. A ber, bu zendigiňe derdi degýän zada ber. Emma şu günki gün zendigiyle, şu gün türkmen şu bihuda harç edip bizi ýetirilmegin gezip ýatsa. Baryňmy, gowy külere ber, oglan uşaga, hemsaýaňa-da ber. Emma şu bihut harçlama, bihut, bihut harçla. Eý, ýetsin gerek ýa, ýaşaýşa ýarym peýdasy ýok, wallahy. Şu biziň zendigimizi gynaldygylla. Ýogsam 35 ýylynda o şu nygmat badym näme? Jähenneminiň gürrüňine barýar. Gürrüň başga ýerde boldy. Ma selekakum fi sakar? Kalu lem neku minel musallin. Jähennemi bolduk biz namaz okymýardyk. We lem neku nut'imul miskin. Garyp-gasar üşür zekat ýokdy. We kunna nahudu ma'al haizin. Zendigini bihuda geçirýärdik. Bihut warak, pasur. Bihut sagat ikä çenli futbal. Bihut film. Mahbaraň başynda. Bihut. Kyýamat ýok. Ertir namaz ýok. Hemilto. Bihuda. We kunna nukezzibu biýewmiddin. Kyýamaty inkar etýärdik diýip. Aý, o dünýä gidip gelen barmy? Hatta atanal ýakyn. Şu ýagdaýda gezip ýördik. Biz ölüm başymyza geldi. Efsus diýýär. We kalu lew kunna nesma. Aýtdy jähennemiler, Lew kunna nesmeu. Eý, kaşki biz aýdylan gürrüňe gulak asan bolsak-da, ew nakilu ýa aklymyzy işledip oýlandyran bolsak-da, ma kunna fi ashabis-sa'ir. Biz hiç wagtda jähennemi bolmardyk diýip aýdýar. Wah, aklymyzy işleden bolsak-da. Ve hum ýessarihune fiha. Gyk-jyk jähennem diýip durlanşy. Lowurdap duran ot. Şonda doga etýärler. Ýessarihune fiha. Rabbena ahrijna minha na'mel saliha. Ýa Allah, jähennemde doga etýär jähennemi. Ýa Allah, çykar bizi jähennemiň odundan. Näme etjek çykyp? Na'mel saliha, namaz ýa Imanymyz dogrulajak, hejabymyz dogrulajak, mährem namährem. Ýa Allah, sen näme diýseň biz teýýar. Na'mel saliha, gaýrallezî kunna na'mel. Ady musulman bolup ýok ýok işler etdik ýaly toba çykar ýalyla Alla näme diýýär? Hä o tada rehim ýok dogry iman bilen barmasaň Ewelem nuammirkum ma ýetezekkeru fihi men tezekker meger men size şuparym omur bermedimmi şugadar hoşdallar men ibermedimmi şugadar saňa mugyýet bermedimmi kin Ewelem nuammirkum meger bize omur bermedikmi nagadar omur ma ýetezekkeru fihi men tezekker düşünjek bolsaň jobran etjek bolsaň namazyň kazasyny aljak bolsaň geçen günäleri jobran etjek ine sen mohletiň bardy we kad jaekumun nezir aýdan diýenine geldi ahyr diýýär. Indi bu sada, sada kömek ýok diýdi. Gorkmaly, ady musulmanlyga türkmen Allan ogly. Garun meger kim? Ýaňy aýtdym-a, Musa aleyhisselam dogan oglany, hafyzy Töwrat, namaz, hemme zat jaýynda. Emma zekaty inkar edipdir. Bukja meseleni inkar edipdir. Wagty amal bolmasa, ýüregiň dogry bolsun, ýüregiň dogry bolsun, ýürek dogrulygyň gapdalynda amal gerek. Amal bolmasa, pygamberimiz näme diýýär özi? Pygamberimiz sorapdyr, Men aksan, men akyasun nas we ahzamun nas. Ýagny akylly adam kim diýip sorapdyr. El keýsu men dana nefsehu we amile lima ba'del mewt. Akylly adam ol bir adam diýipdir pygamberimiz ki, özün özüň hesaba çek. Garar dem men seni muahaza edeýin. Özüň gözle, özüň gözle. Sen şerigata göräni. Suratyňy gözle, toýuňy gözle, ýasyňy gözle, aýalyň egin-başyny gözle. Şu aýallaryň egin-başlary-da babyr et gözle. Irräk häkide işleýärdim. Ýa, ady näme? Derýa kenarda dessurşin bardy. O, benderiň bar ahim häkisinde. Iskelesinde. Onsoň öňräjik eger dykgat eden bolsaň, biziň türkmen zenanalarymyz belanysada Hazeriniň aýally ogully zenanaňyz. Köneňe çak bererdi yzda bilýäň. Aha, bagyşlaň-a, baldyr görnüp barýar. Öňräjikde, bu wagt ýok. Bu wagt başga modeller şeýtan çykypdyr. Onsoň Men ýaňka kep kakdyryp, Eý, ajap zat-ha diýdim. Şeýle bir dofullasam men tutdum-a ýakasyndan. Idilka görünse ýaly. Oňa ara düşdüler. Men şoňa bir diýjek boldum. Bagyşla dostum, weli. Seniň ahun falan, gözle gulak as diýdim men. Men diýdim, saňa biraz düşündirjek bolup, Eý, gözle hamyny diýdim. Seň şikebi, seň namysyňyň yzyndan günde 100000 bir adam aýdyp dur diýdim. Dodagyň dişäp galýar. Sen şuňa namys edeňok. Sen indi bir adam saňa bir kep düşündirjek bolup, höý diýende sen dogrulyk aýtýaň. Sen namysyň nirde, gaýratyň nirde? Şu oylan jan dogan gözel sen şu aýal dogandan köşe gezip ýara. Sen pikir et şuňa. Sen wagtyky namysyňa dar egin-baş geýdiripdirsiň. Matura münende sen halkyňky seň gözüňe gelýär diýýäň yzyndan gözläňde. We seň namysyň, aýalyň, aýal doganyň näme diýip şu göze getirmekligi bilen namys etmeýär diý. Näme etmeli? Oturýarmy? Awala giň köýnek geýsin. Ine, galdyrsyn şeýle köýnegini. Aýak baldyr görnüp gitmesin. Ke meni sen erki adam şony görüp beslese bolýar. Köketme, gara jorap geýsin. Ýüz örtül annaň annaň diýýär, şu annaň diýip, a aňa diýip şuňa diýýär, ine annaň şu. Emma annaň şu bürençek barmyşdyk-da şu o türkmende. Nirä gitdi şo? Heleý, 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 heleý gawarlaýan-da. Oň öýüni salyp bermeli. Köýnek balagyny alyp bermeli. Ondan soň iýjegini şuny bermeli. Gije nuşabasyny getirip bermeli. Tefegini getirip bermeli. Hemme zadyny etmeli. Ýene Hudaýyň tersine şuň diýenini etmeli. Wallahi ýerine zulum şu. Aýal gawy bolýanda biz-de gawy bolýas. Men häýt! Oturar oturan ýerinde. E bu näme diýip şu günki aýala buýrup bolmany? Wagtyky men öz nebsime buýrubilemak, ertir namaza metjide barmana men näme aýalyma buýurmaly? Aýal sen bolmany ospa gözleýär. Aýal sen şoň serdary, sen patyşasy, wagty sen hanabadaňda olgu dä, aýal seň aýdanyňa gulak asmaýar. Sen baýat olgu bolmaly, ta aýal seň aýdanyňa täsir etsin. Gulak asyn seň aýdanyňa. Sen baýat olgu bolmaly musulman. Namysymyzy habardar bolaýly. Nirden başlamaly şu bir ýerden başlamaly-da şony. Şu telekeçilik keşp wagt gelipdir-a, nirden başlady şu? Şu mantow şalbar nirden başlady bilýäňmi? O, abaýlar, abaý. Men ýolmasan ýeňlen diýerken, abaý şuny bir ýyl, iki ýyl ýöneje berdiler biziň aýal doganjyklarymyza. Oň geýen geýdi, geýmedik geýmedi. Aňyrda bir teleke pikir ýaty. Oýlan şuňa. Pikir edeýdi. Nirä garşy bolýar? Namysa habardarmy musulman dogan? Ýamaşadan başlamaly şuny. Şu pürçük bar-a, çagasyň pürçügi. Indi pürçük daýrylyp barypdyr. Pürçük şu ýüzüň örtgüsimişjik şu awwal. Şu wagt zergelana gidemizde biz görýäs-ä. Aňyrda zenana bar, birden bir oklaýar ýüzüne. Güpbe bir gaçýar, şeýläli pürçük şoň öňündäki. Ýüzi görünmeli. Aýalyň owadanlygy seňki-dä. Zenanaň iňki owadan ýeri nire? Iňki owadan ýeri zenanaň ýüzi-dä. Ýüzüni örtmeli şo. Baýat örtmeli. Zenanaň saňa birçe gözi ýol görmäne ejaza bar. Açmaly, galanyny örtmeli. Allaň dessury şo. Namysymyz şo. Öňde bir garba, garbyň habary, garbyň. Garpda musulman bolan täze muhaççebe, muhaççebe zenanalar bar. Otam şo da gidilende, otam o ýehudiler, mesihiler musulmanlardan soradylar diýýär. Nädip ýaňy bu zenanaň bürenip, üstünden bürenip, giň köýnek geýdirip, jelbap, çadyr geýdirip, nädip ýaňy muny? Oňa ol musulman akylly misgene. Adam zenan kenarda dur. Oňa erkek adam diýip diýýär, we-de jübünden çüýş çykart diýýär. Bir çüýşüň gabygyny açdy diýýär. O bir çüýşük gabykly. We-de men saňa bir zat mysal urjak diýip diýýär. Oklady diýýär çüýşügi ýere. Bir çüýşük gapsyz togalanyp gitdi gumuň içine. Bir çüýşük gaply düşdi ýeriň üstüne, arasajady içi. Sen şu çüýşüň haýsy birini aljak diýipdi. Onda belli-dä şu gaplyjany aljak. Onda biziň zenanamyz gaply çüýşük diýipdi. Gompaly çüýşük şu. Örtgüli bolmaly şu. Seňki şo. Awadanlygy seňki şoň. Dykgat edeýli. Meni senden başlamaly, başga ýerden geljek zat däl. Awal nirden başlapdyr? Ýamaşadan bizden başlamaly musulman dogan. Jennetiň gürrüň galdy. Emma aňyrda Ashabul ýemin, ma ashabul ýemin. Umumy musulmanlar bar. Jennetiler. Fi sidrin mahdud, daragtda konar boljak. Jennetiň baglarynda tiken boljak ýer. We talhin memdud, möwüz baglar üsüsine. We zillin memdud, ulakan kelewe. We ma'in meskub, abşarlar, akar suwlar göge akyp barýarlar. We ma'in meskub, we fakihetin kesira, köp miwe, la maktu'atin we la memnu'a, oňa hiç wagt gat bolmak ýok, tökenmek ýok, memnu'iýet ýok, bu baga girmeli, o baga girmeli diýen gürrüň ýok. Hemmesiňki, we furuşin merfu'a, owadan owadan zenanalar, Allah aýtýar, inna enşe'nahunne inşa'a, biz şulary has owadan suratda ýaratdyk. Fejealnahunne ebkara, biz şu zenanlary, jennetiň zenanlaryny gyz etdik diýýär. Uruben etraba, öz adamlaryna aşyk, beter muhabbetli, hemsenne sal, kim üçin? Li ashabil ýemin, name-i ämallary sag elinden berlen adamlaryňky diýýär. Fe amma men utiýe kitabehu bi ýemini, emma ol adamy kimin name-i ämaly sag elinden berilýär, o, paýlanjak bu zat. Direljekler, adamlar görden çykjaklar, meýdany mähşer şu Suriýe, Şam boljak, hemmejigimiz sürülip barjak, awwal-ahyr Adam atadan ta ahyry noktaýy kyýamat, ýeriň ýüzi sap, çökek ýeri ýok, hemme kişi direlip, nokta orýan şu dak barmaly, şonda name-i amal perişdeleriň üstünden, we futihatis-semau abwaba, asmanlar ýol-ýol açyljak, perişdeler injek, name-i amal paýlanjak. Name-i amal şonda sag elinden berilýär, ýa sol elinden berilýär. Fe amma men utiýe kitabehu biýemini, emma ol adamy ki, ol zenany ki, name-i amal sag elinden berilýär, näme diýýär? Ýa fe ýekulu häý diýip gygyrjak diýýär. Kuran şu formasyn tefsir edýär. Fe ýekulu häý! Umkrau, geliň, kitaby, okyň meň kitabymy. Inni zanantu anni mulaqin hisabi, men ýagynym bardy öleňden soňra dirilmek bar, hesap-kitap bar, fe huwe fi işetin raziýe, hemişeki pesendide zendigide boljak, fi jennetin aliýe, beýik makam jennetlerde, kutufuha däniýe, miweleri ýakynjak, aýdyljak, kulu weşrebu haniýe, baryň, iýiň, içiň, siziňkini, näme üçin, bima esleftum fil eýýamil haliýe, awala dünýede iberen padaş, eden işleriňiziň padaşy, baryň, iýiň, içiň indi. Emma yzynda gürrüň Ashaby Şimal bar. We ashabu şimali ma ashabu şimal. Ashaby şimal. Beda bahal ashaby şimal. Bi kim? Bi bir-ä kafirler, bir-de ady musulmanlar. Şu gün biziň musulmançylygymyzda gorky ýok Alladan. Näme diýip? Bizi ynandyrypdyrlar. Sen musulman ahyryn, bir gün-ä jennete girjek diýipdirler saňa. Sen ynanypdyrsyň şoňa. Çyndan şeýlemika diýip, şeýle däl şu musulman dogan. Eger biz şu dünýeden dogry imanly gitmesek, munafyk gitsek, Innel munafikin fid-derkil esfeli minen-nar, Jähennemiň iň eteki tabagasy munafyklaryňky diýýär. Munafyk diýýärler kim? La ilahe illallah Muhammeden Resulullah diýen adam. Sureýe Hadidi barda oky. Sureýe Hadid. Ýewme ýekulul munafikune wal munafikatu lillezine amenu unzuruna nagtabis min nurikum. Kyýamat güni Allah ýatla diýýär. Ýewme ýekulul munafikun, ol bir gün iki erkek munafyklar, wal munafikatu, zenana munafyklar, kö, syrat köprüden geçmek otdugyny. Lillezine amenu, imanly adamlar öwden barýarlar, nurlary öwünden barýar, sagyndan barýar. Şolara diýerler, Unzuruna nagtabis min nurikum, dursanaň, biz-de siziň nurlaryňyzdan nurlaşaýly, biz-de siz bilen bileje gideýli. Imanly adamlar näme diýýär? Qila irji'u wara'akum faltamisu nura. Ho, yza gidiň, dünýä baryň, dünýede nur paýlanýar. O tada amal edip nur gazanmaly, bu tada nur ýok. Feduribe beýnehum bisurin lehu bab. Ara bir diwar çekilýär, bir däne gapysy bar diýýär. Ýunadunahum, şo munafyklar gygyrýarlar mu'minleri, näme diýenler özi? Şuň üstüne gürrüň, Elem nekum ma'akum, meger biz siz bilen nädikmi? Meger biz siz bilen namaz okamaýardykmy? Meger men sen bilen haja gelmedimmi? Meger men seň köreken dälmi? Meger men seň gelniň däl? Elem nekum ma'akum? Ha, kalu bela, hawa siz biz bilendiňiz. Biz bilendiňiz, welakinnekum fetentum enfusekum. Özüňiz bela okadyňyz. Ýöne adyň musulman. We tarabbestum, hak ýola şek etdiňiz. Halka görä bolubermeli diýip aýtdyň. We garratkumul haýa amani, ýalan-ýalan arzuwlar seni aldady. Adyň musulman, bolan musulman ahyry. We garratkumul amani. Hatta jaa emrullah we garrakum billahil garur. Ol aldan şeýtan Allaň keremini sizi aldady. Kimiň gürrüňi? Ady musulmanyň gürrüňi musulman dogan. Şundan gorkmaly ke men munafyk geçämaý. Musulman bu günki gün gaýgysyz. Musulman ahym etmeli. Hudaýa ynanýar. Hudaýa Abu Jähil ynanýar. Abu Jähil wagty jeke jeňge Bedre gaýtma bolanda lap Käbäň syýyndan ýabşyp ýa Allah diýip diýe şu iki däne jemaat bar bular men pygambar diýip döräpdir. Biz deki Käbäň bir saklap ýatyrys. Ýa Allah şu haýsy jemaat hak bolsa şu jemaata nusret et diýipdir. Kim doga edipdi? Ebu Jähl. Nirde? Mekgede. Kimden? Allahdan. Allaha ynanmaklyk fakt musulmançylyk däl. Allaha görä bolmaly. Pygambere görä bolmaly. Şerigata görä bolmaly. O bir süri efkarhaý garby ara getiripdirler. Ki hamana Musa bi dini hut, Isa bi dini hut, hemmesi bilen ahyr jennete barjak. Ýalan aýtýar her kim aýtsa. Inned-dine indallahil islam. Makbul din Allaň ýanynda fakat din islam. We her kimiki din yslamdan başga bir din özüne intihap etse, ýehudi bolup, bilmem, bimarsdan salypdyr, ýene bir zatdyr, felen yukbele minh, Allah hergiz ondan kabul edilmez. Din, din fakat yslam, yslamda musulman dogan mu'min bolup geçmeli. Ashabu şimal, ma ashabu şimal, ha, ol, ol ashabu şimal, ol jähennemiden gürrüň näce? Jähennemden pygamberimiz gürrüň berdi. Jähennem, rowaýatlardan belli bolşy ýeriň aşagynda bolmaly, Allah saklasyn. Zyp lawurdap duran ot. Wekad zukire lena, sahaby rowaýat etýär, ady ýadyma düşmändir. Wekad zukire lena ennel hajere ýulka min şefeti jehennem, bize pygamber şu habary aýtdy diýýär, bize şu habar berildi ki, jähennemiň kenaryndan bir däne daş ýere etek gaçsa, etek gaçsyn diýýär. Feýehwi fiha seb'ine am, 70 ýyl şu daş etek gitýär, la ýudriku la ka'ran, etegi görnenak, baranak etegine diýýär. Çuňňur ot. Diwarynyň ini aýdypdyr, diwarynyň ini deh sant, bist sant, si sant däl. Pygamberimiz aýtdy, diwarynyň ini 40 ýyllyk ýol diýýär. Ýöne boýy näçe bolmaly oň, çüňňürligi-ä şeýle oň. Lawurdap duran ot. Oda girmeli-ä, ýanmaly diýen gürrüň ýok-a. Ýöne bir eliň ýanmaly diýen gürrüň ýok. Hewe-hewe ýüzüm ýandy, ýok. Şu oda, lawurdap duran oda girmeli şeýle. Fi semimi we hamim, aňrybaş gyzgyn ýel, aňrybaş gyzgyn suw. We zillin min ýahmum, Tüssesi boljak, kelewesi boljak tüsseden. Lä bäridi we lä kerim. Näme diýip jähennemi boldy? Alla zulm etdimi? Ýok. Innehum kanu kabla zalike mutrafin. Awal dünýede bular asudady diýip, gaýgysyz. We kanu yusirruna alel hinsil azim. Olakan günahy şirk, şirke israry bardy bulaň diýýär. Olakan bir şirkiň biri näme bilýäňmi? Riýa. Göz üçin. Göz üçin. Tarap dädem öldi, nänem öldi, sakgal goýýar göz üçin. Ryýa şirki bu Huda. Işiňde muhlis bolmaly. Huda üçin her bir zat. Toý Huda üçin, ýas her bir zat Huda üçin. Emma şu günki gün sagyň soluň halk näme diýer, halk näme? Halkyň maňa saňa berjegi bir aýal. Ony alyp diýinip dursaň köpiňiň galanda bir zat bererler. Pullyny bererler, Allaň ýazanyny bererler. Halk bilen näme işiň bar? Eger seni keşe iňki ýuwkadyk ýeriň maňlaýyň Alla sežde etýäň, Alla görä bolmaly. We kanu yusirruna alel hinsil azim, diňe bir Hudaýa sygynmaly. Sygynmak, töwekgel ner bolar endişe maýa, Gewniňi iber herme her haýsy jaýa, Gewniňi iberme her haýsy jaýa, Barçanyň daýanjy kadyr Hudaýa, Alladan özgäge söýenç ýok. Daýanjyň söýenjiň diňe ýa Alla, öwlüýalaryň hormatyna, pygamberleň hormatyna, şehitleň hormatyna meniň dogamy kabul et. Wesile etseňde şeýdip et. Mundan aňyrda henefi mezhepde ýol ýok musulman dogan. Şol lawurdap duran otda kim girjek? Kafirler girjek, munafyklar girjek. Biz gorkmaly şondan bolaman. Otam şo taýda musulman dogan bar-a, toba edeýdi. Bilmän edipdiris. Gözeşdiden geç. Allah mähriban zat. Kul ýa ibadiýellezine esrefû ala enfusihim la taqnatu min rahmetillah. Kul ýa ibadiýellezine aýt eý Resul Huda şu meň ummatyňa aýt diýýär. Ýa ibadiýellezine esrefû alâ enfusihim, Eý, bendelerim eken, öz nebsiňe zulm etdiň. Binamazy sende boldy, şeraphary sende boldy. 1001 fahşa-münkerat sende boldy, ner-näme bolupdyr, bolupdyr. Allah öwür, lâ taknatû min rahmetillâh, Allaň rahmetyndan naumyt bolma diýýär. Allah näme etjek? Eger dogry toba etseň, ýürekden peşiman, diliň bilen ýalbaryp, öwürläp ýalla etjek ýa wade etseň, Innallaha ýagfiru zunube jemi'a, Allah günäleriň hemmesini Allany bagyşlajakdyr. Bar-ýok bagyşlap goýberjek diýip musulman. Bir däne gyssa aýdaýyn, tökeden soň gürrüň. Seýit Tirmizide okydyk. Bir däne Beni Israili bir adam bar. Adyna Kefil diýýär. Kuranda 25 däne pygamberiň ady gelipdir. Käte pygamberler fakt ady gelipdir. Zul Kefil, Zel Kefil. Fakt ady gelipdir. Bu Kefil pygamber däl. Beni Israiliň bir ady, adamynyň ady. Milliarder şo zamanmyş. Şygadar fesada çümügli aýdym, saz, gyjak, dutar. Bular ki hiç. Her gije pygamberimiz dastan aýdypdyr, gulak asyň. Her gije şu daş-töwerekden aýlanyp şoňa bir gowy gyz getirip bermeli. Fakat-da bir gije. We şoňa ýedi dinar, hatda seke tala bahar azady. Ýedi million bolýar, näçe million bolýar. Her gije birini fakat bir gijelik ýedi dinar gyzyl bermeli şoňa. Şol hoşlukda gezsin adam. Indi gel, bir gije muňa birini getiripdirler. Bir horja gyz. Içerik salypdyrlar. O tagtynda gödeşip otyr. Içerik salanlar şol aglamany durtdy ýaňky gyz oglan. Oň kefil geň, geň zat, nä, öz ygtyýary bilen gelen adam, pula gelen adam. Näme aglaýaň diýipdi ýaňky gyz oglana. Onda men bilişiň adamsy däl diýipdi. Sen bilişiň adamsy bolmasa, sen-de gelýäň kitap, ygtyýaryň bilen geldiň, zorlap getirenok. Onda meni açlyk getirdi. Meni açlyk getirdi. Jamaada nagadar fesat bar. Şuň nagadarynyň sebebi açlyk. Meni sen dogan gardaş hetmi dogan gardaşyň bolmaly diýen gözden bilýän gürrüň ýok. Gözde däl sen şo fesada çekilen hanybadala bak. Wallahi ýöne şuň nagadary açlyk derekli. Tapana. Özi kuturuş etýär hudaý saklasyn. Kim? Musulman. Kim? Türkmen. Men bilişiň adamsy däl diýipdir. Nälik geldiň ol? Men açlyk getirdi meni. Nyýaz getirdi. Ejara pul ýetmändow. Iliň ana ursuwaçylyk. Oňam aglap otyr diýýär. Kefil gelip ýaňkyň kellesine elini goýup diýýär. Onda goý aglama diýip diýýär. Sen meň aýallaryň hökmünde diýip diýýär. Men bir it ýalak adam. Ýüregine bir zat içip dur oň. Sen alan puluň özüňki, maňa doga et, Alla maňa toba bersin diýip. Kim bilýär haçan öljegiňi. Şo gije kefil ölüpdir. Şo gije. Onsoň indi kim muňa namaz-jynaza okyjak? Beni Ysraýylyň kowmunda bolan gürrüň. Kim muňa namaz-jynaza okyjak? Ertir turanlarynda şu diwaryň üstüne ýazgyl diýýär. Kad gafarallahu lil kefil. Beşek Allah kefili bagyşlady. Allah şu gadar mähriban musulman dogan. Bar sen jynaza okaýaň indi şuňa. Allah öz kanuny, nizamynyň tersine diwary ýazyp goýupdyr. Allah şu gadar mähriban. Emma haçana çenli? Jan karkara gelýänçä. Jan karkara gelip çukura binamaz girdiň, bihejap girdiň, bethejap girdiň, o tada rehim ýok. Öňräjik birden jawan oglan äkidin kökediler. On sekiz ýaşyndaky oglan, ady-da musulman, musulmanyň çagasy. Osam şu fakat gabra giripdir, iki sagat soňrasyny çykarypdyrlar, iki sagat soňra. Ýene şyň gyýapaty wehşetnak. Saçy şeýle bir ak, aslynda şo jyra ak ýok. Şu ak köýnek oňa hiç zat däl. Ady şy, näme etýämiş? Namaz ýok, aýdym-saz gulak asýar. Bes. Ady musulman. Jan karkara gelip, çukura girseň musulmanlyk. Allaň rehmi ýok. Ondan soň rehim ýok. Pygamberimiz aýtýar-da, Fe in neja minhu, fe ma ba'dehu eýseru minh. Şu gabyrda zatdan nejat tapdyňmy? Şu gabra sag-aman girdiň, ondan soňra aňsat. We in lem ýenju minhu, eger şu gabra girende sag-aman girmeseň, fe ma ba'dehu eşeddu minh, ondan soňra beter gaty ondan soňrasy. Başga merahiller bar, aňyrsy beter gaty diýip. Ma ra'aýtu manziran kat illa wal kabru afza'u minh. Muhtelef Pygamberimiz jähennemiň ýagdaýlaryny görüpdir. Hemmesi bir ýerik, şu gabyr bir ýerik diýipdir Pygamberimiz. Wehşetnak zat musulman. Onsoň şu taýdan inşallah ähd edeýli, geçen günäni toba edeýli. Kim aky günä etmesin, bizem günä etmeris. Emma Allah istigfar goýupdyr, toba goýupdyr. Namaz bir wagt ertir namazyny sen ýatyp galaýarsyň-da, näme? Bolýan zat. Bolýan zat-da. Turup dursuň günde, Ýa Allah, maaf et meni, bagyşla. Gün dogýar, 20 daga soňra, ýuwaşjakdan azan aýt, öňçä sünnetiňi oky, soňradan tekbir aýt, soňradan parzyňy oky. Bir wagt ony başarmasaň-da namazyňy galdyrma musulmanlar. Öwrenmeli, hüjreler bilen irtibat tapyň, ulamalar bilen irtibat tapyň, diniňe rehmet çek, dünýäni işlemeli diýen gürrüň ýok. Dine-de rehmet çekeli, dünýä-de rehmet çekeli. Allatagala özümizi hanybada, dogan-gardaş, şol Allaň ebedi jennetinde hemişe ýaşamak nesip etsin. Ölümi kän ýatlaýlyk. Gabrystana gidiň. Gabrystana gitmek aýtda barmaly. Wa, aýtda barmaly ýer däl o. Hemişe barmaly ýer. Pikir etmeli, näle kim ýaty, palany, palany. Gabrystana baraňda-da şu öz gabrystanyňda bar. Eneň ýaty, doganyň ýaty, ýene bir zat ýaty. Emma mütäessifan bu gabrystan, ho, bazar bolagyn. Heleýlep gabrystana hiç onam barmaly däl. Fakat erkekleň jaýy. Erkekleri baryp fakat gabry zyýarat etýär. Musulman bu gün nagadyr Hudaýdan daşlaşar. Zenana öýde oturmaly doga etmeli musulman. Allah hemmämize towfyk bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullah. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Allahumma salli ala Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Allahumma Rabbena atina fid dunya hasana ve fil ahireti hasana ve qina azaben La tuzigh kulubana ba'de iz hedeytena ve hab lena min ledunke rahmeten. Rabbena hab lena min azwajina ve zurriyatina kurrate a'yun. Ya Allah, nasil aýdylan gürrüňleri fazl et, kabul et. Ya Allah, kemçilikleri maaf et. Ýa Allah öz muhabbetiňi diniň muhabbetini ýa biziň ýüreklerimize jaýlaşdyrawer. Eý Allah Resulyň muhabbetini biziň ýüreklerimize jaýlaşdyrawer. Sünnetleriň nusuryny ýa Allah muhabbetini biziň ýüreklerimize jaýlaşdyrawer. Ýa Erhamer Rahimin dergahyň iman bolmagyny towfyk berewer. Eý Allah ol il Türkmen sähra ýa Rabbel Alemin ýamaçlardan aýaga galyp din diýanete Henefi mezhebe görä bolup ýa Allah Erhamer Rahimin dünýä ahyretini ýa Allah özüň abat edewer. Allahümme nufewwidu umurana ileýk umurud dunýa wal ahire fatiras semawati wal ard ente weliyuna fid dunýa wal ahire. Tawfina muslime we lehna muslimin bi rahmetik.